At yanına bellidir. Eşe gözün, eksik saymaz bedewden. Gamma detsen at yanına bellidir. Bedew diýgeç bolmaz, hemme bedewden syn bedewler meýdanyna bellidir. Oglanykda bilmediýdiň, begiýdiň. Yamana hiç ýokmaz sözüň ögüdüň, arif bolsaň aslyn forma ýigdiň, edebini ikramyna bellidir. Bu jahandan doýmaz gözüň sir bolmaz. Ertilkiden ýolbars bolmaz, şeýir bolmaz. Ýigit diýge hemme ýigit bir bolmaz, goç ýigitler mehmanyna bellidir. Döwlet gonsa goç ýigidiň başyna. Himayetli ýyly gerek taşyna. Ýigit özün maglum eder işine, gylyjyny, dywanyny bellidir. Magtym boly, garypleriň göz ýaşy, dağlary ýandyryp erider daşy. Bakira jebirden zalimin işi urudu mağşar divanyny bellidir.